Salam ýeşler, öz aramyzdaky podcastymyza hoş geldiňiz. Bugünkü sanymyzda Akmyrat Tüýliýew. Akmyrat, hoş geldiň podcastymyza. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Özüň hakynda birazajyk Akmyrat tanıştyrsaň bize. Salam, men Akmyrat Tüýliýew. Men Aşgabatly, men New Yorkda ýaşaýan. Men özüm prodüser bolup işleýän berde. Kino urundan prodüser bolup işleýärdim. Şu adyny art we tehnalogiýa aratyny işleýän, virtual reality şanyarlatlar etýän. Bari. Berde okugyny berde oturdyňmy? Amerikada oturdyňmy? Haýsy okulda oturdyň? Men bärik Flux programma bilen gelipdim. Okuw boýunça mektepde 1 ýyl okudum. 2007-nji, 2008-nji ýyl çelli. Onuň men türkmensana aýtdym. Onuň aňyrda mektepde oturup, onuň dolanyp bärik Savannah Syngat diýen üniversitetde okudum kino urdan. Syngat diýmek Savannah College of Art and Design, Tanyşlyk we Design boýunça üniversitet, Savannah, Georgia'da. Şo taýda men kino urdan okudum. Bir topar kampaniýalarda işledim. Cartoon Network diýen telekanalda işledim. TBS, TNT, onuň Coca-Cola üçin Sprite reklamasyny ýasadım. Dokumentalny kinolarda işledim, ulu kinolarda işledim. Onuň men türkmensana gidip aňyrda TPS reklamlar agentstwy bilen işleşdim. Ýene de ýedim aýtdym-da, onuň New Ýork Üniwersiteti Tisch School of the Arts diýen fakultetde magistraturam götürdüm. Aňyrda syngat we tehnalogiýa boýunça okudum, masters. Wadyny şonun bäri işläpýän. Seni şu sungat kino uğruna gönükdiren zat näme boldy? Başgaladan gelýän bir zat barmy şonu ýaly ýa-da sen özüň kiçilikden bir höwesiň barmy? Sen urukduran zat näme boldy şonu bilen aýtyp geçdiň bir. Men çyn maýsam, kiçiligimden men 3 ýaşymdan bäri ýam tura çekyp gördüm. Ýöne 6-7 ýaşymda men kakama dedim, kaka men skripka oýnasam elýär dedim-de. Onuň kakam dedi, ýok, skripka gitme. Kakam kompozitor, ol aňyrda konserwatoriyada işleýär, belli kompozitor sadylar çalynýar, Ýork Tüýliýew. Men doğanym Akmyrat Tüýliýew, olam pianist. Onuň men pikirletdim, menem şo sada giresim elýär diýip pikirletdim. Ýöne kakam dedi, ýo, sada girme. Onuň menem bolýar dedim, çepeçilige girdim onuň. 10 ýaşymda men 5 nuraladyň naky çepeçilik mektebi girdim. Şo taýda men 4 ýyllap nakaşly öwrendim. Şo taýda okap börkem, birazjyk iki sany zat men öwrendim. Men ýökürdüm işleme, men halamok. Maňa collaboration gerek. Men adamlar bilen işleşesim gelýär. Men özüm derejeliň adamy, ýöne men adamlar bilen işleşmesem maňa kyn bolýar. Onuň sen tura çeksen ýa nakaş bolsaň ýökürdüň işlemeli. Onuň şo wagtda ýa-men pikretdim, onuň belki men nämesem kam, belki kino diýersem men ýa adamlar bilen işleşip bilen diýip pikretdim. Ýöne men kino barada işläp bilemokdum. Türkmenistanda kino urundan bizde bar bölümler Medeniyet Institutda aňyrda telewiziýa urundan bölümler bar. Ýöne kino urdan entek wagtlar ýok diýen. Onuň men kino öwrenesim gelse, onda men ingliz dilini öwrenip Amerika gitmeli diýip şonu pikretdim-de. Onuň şondan bäri onuň men kino edefim elýär diýip gördüm. Ýöne şu wagtlar men çyn maýsam näme men kino näme diýen bilemokdum, prodüser näme diýeni men bilemokdum, rejissöriň işi näme diýeni men kellämede gelen noktada şadatlar men düşünemokdum. Onuň eýär men Savannah Üniversitetine giremde, aňyrda ýa men öwrenip başlamda şonu men düşündim. Bu iş şonýaly eken diýip şonu ýa bilip galdym-da. Ýöne oňa çelip men işlet bilemokdum. Maşalamda hiç kim kino ýasanok adatlar köp kişi maňa diýärdi. Näme üçin kino uçak bolýan? Bizde näme kino industriýa barmy? Sen näme çak diýip. Köp klassdaşlamam diýärdi. Sen näme dälmi diýip ma. Näme gerek kino okuma. Onuň şonu okaýanymken bolmasam belki şo. Hiç kimem ýokdy. Kino okaýan adam ýokdy. Meňe kelläme gelen ok şu wagt näme kim okaýan? Ejem kakamam diýipdiler. Näme üçin sen çepeçilikden çykjak bolýan? O wagtlara ýa men turatlamy terglerde görkezýärdiler. Men injede kümüş medal utupdym turatyma. Kalendarlarda men turatlam goýardylar. Men işlem gowy görülýär-de, köp kişi halýar-da men işlemi. Men özümem gowy en şu wagtda men küýseýän şun maýsam. Ýöne men ýökürdüm işläp bilemok. Men adamlar bilen işleşesim gelýär-de. Şoň üçin men kino ýerdim. Dary. Onsan meselem ýa Onuň üniversitetden aýtyp geçdiň, masterini NYU'da diýdiň. Meselem Syngat üniversitetini saýlamagyň bir sebäbi barmy? Näme üçin NYU'ga gelmegiň bir sebäbi barmy? Onuň bir aýtyp geçaýsyň. Men mektebe gidemde Flux boýunça Kentucky'da okudum. Aňyrda da çepeçilik bir sabak bardy-da. Men molumam diýdi, Akmyrat sen suratlaň ýaman gowy, sen skada gitmeli diýip maňa aýtdy.
Benim diýen skat näme, mena eşdeme üniversitet barada. Olam diýdi, sen hökman şo skata girämeli, men saňa rekomendasiýa ýazjak, näme. No şeýip nimetdi de, onuň maňa şo skat barada broşurany alyp berdi. Onuň men Türkmenistana baramda, men kino oýunçy teret başlamda teretsem skat top 15 film schools in the world diýip çykýanak dünýäde 10 väşe girýänek enne. Onuň men pikir etdim, ay bolýa, oňa da tapşyryk göreýin diýip pikir etdim. Onuň Los Angeles'ta USC programasyna men tapşyrdym, başga bir üniversitetlerde tapşyrdym. Onuň maňa skat full scholarship berdi. Olaram her ýyl diňe bir okuwça prezidentski scholarship stipendiýa berýän üniversitet diňe bir stipendiýa berýärler her ýyl. Şo ýylym şolar maňa berdi. Men tapşyramda suratlamayı berdim. Şo çeperçilik mektepde çeken suratlamayı onuň bayragy alan suratlamayı meni iweremde. Şo suratlama halap olar maňa prezidentski stipendiýa berdiler. O stipendiýada bütün şo okumy näme töredi. Ýöne men ödüm 20 saat işläp eýem özi ýaşaşyma dadyma ödüm tölemeli boldum da. Ýöne Kunara göre aslında taýlaýarlar da, aňarda diňe SAT datdy kunara göre. Aňarda da men SAT-de etdim. SAT-ni kan erwedem däl, tämen matematika oýunçy gowy. Men matematika höwesem uly. Şoň üçin SAT-im kan erwet bolmady. Ýöne olar hawa şo portfolioňa seretýärler. NYU bilen baglanşykly gelme sebäbiňiz bilen belli bir bölüm adam isleýän gitmek isleýän zadyňyz adam meselem ýa aýdyp geçdiňiz de şo VR diýdiňiz meselem şo özüňiz gönükmek istediňiz şo sebäpdim şo tak gitdiňmi any gitme sebäbi näme de NYU. Häzir bir men. Arwaja we Reklama. Arslana sağ bolsun aýdýar. Bizi bu Myhman eden üçin Got to go chime. Men coffee shoplara gidip çay alýan. Öňde de ýakyn arajyk. O kan daşlar. Näme men çyn maýsam mastersa men tapşyrjak geldim. Sebäbi kino urundan okusaň mastersa ýam gerek gel. Sebäbi kino diýilýän zat ýam işläp başlamaly. Näçe çaltrak işe başlasaň has go bolýar. Sebäbi kino industriýada tanışy bolmaly, network etmeli hawa. Tanışdýamda da näme ina kakamyň bir dosty onýal zat däl. Sen işläp tanışmaly adamlary, ondan şeýip tejribeň gazananda ýam adamlar hä şol bolan go işleýän eken, ýa go işleýän eken diýip ondan seni işe çağıryp başlaýarlar. Ondan sen üniversitede girip üniversitede okap görken o başka adamlara ýam tejribe gazanyp o ýokary kalkypdýarlar da. Ondan men ina 4 ýylym gutardym skatda, ondan ýam men işläp başladym. Ondan men pikir etdim, maňa masters gerekkä, men indi işlemeli, işläbem ýokary kalmaly diýip pikir edip gördüm da. Ýöne men kino ýam okap görken men bir pikirlem başlady da, ina belki kinolar başgarak bolup biler gelecekde. Belki olar adamlaryň nirak seretýänini bilip biler, onuň şo nirak seretýäniň bilip belki özüni çalyşyp biler ýa-da belki kinolar sen ýürek urşuňy ýa-da sen näde dem alşyňy bilip bilse ýa-da belki sen medeniýetiň barada bilse, ina sen türkmenmi ýa sen Amerikanmy ýa sen nireden bolsaň, belki şoňa görä ýa öz kinolary belki özler çalyşyp biler da, şoň ýaly pikirlem bardy. Onuň men skat okap görken men öz dostlarym aýdyp başladym, näşin ýaly men pikirlem belki bir näçe belki ekran bolsa daşyňda ýam diňe bir ekran alem, belki ýokarda ekran var, belki berde ekran aşakda belki ekran vardır, belki sen her kino diňe bir adam üçin edilen. Şoň ýaly pikirlem onuň belki şo kinolar sen gödüň nirak seretýänini bilip şo zatlary belki kino ýam çalşar özün diýip pikir aýdyp berdim. Näçe ýylyň gurrun Akmyrat meselem? Näçe ýylyň öňgürrüňi şu meselem? Men bu zatlary ýam 10 ýylmy? 10 ýyl mundan dal. Şo wagtda diýip pikirlenjek bolýanlar da 13 ýyl. 13 ýyl. Çyn maýsam men wara çeperçilik mektepde wagtym bu zatlar pikir edip gördüm. Men pikir etýärdim, ina men suratlam çekýän sergilerde görkezýärler, onuň adamlar sergiýe baranna na bir statistika var. Adamlar muzeýe sergiýe gidenne suratlara 3 sekund teredip onuň gitýärler.
Doğru ben şonu diýen. Her surata ha hem action etýänler. Story paylaşan. Ol hem action etýänler. Olar bara kino serede o kino diýen. Na muzeye gidenlerine näme bolsun? Na bir çeper bir dat bolsun. 3 sekund etýärler ondan ha diýip ondan geç gitýärler-de. Ondan men pikir etýän baýba men bara 3 ay bäri işläp berende adamy 3-ni bara bir goýup bir yürümi thingdiren bir işime 3 sekund edip ondan ol ne bir dat etdimi ya çalışdymı tene ya näme etdi bu men işim wapşe on bir nemesi barmy näme diýil ya what's the point şonýaly pikirler bardy ondan men pikir etdim näme belki men suratlam tergelerde özleri bir tigirli gedip size 3 sekund. Ina men çeken suratlam sizin ýüzüňe seredip 3 sekund tanap ondan geç gitse nähili bolarka. Sizin nähili duýgularyňyz bolar. Şonýaly pikirler bardy şo wagt. Ondan men kino geçemde kinoda da şonýaly bir duýgu bardy. Men pikir etdim be adamlaryna gelýär kino seretýär ondan gitýär. Käwat adamlar kino bolup durkada gitýär. Hala moktip. Ya da televizor görüp oturýarkaňyz käwat ay bulla can go down lekin diýip kanaly nime çalşýarlar ha. Ondan men pikir etdim bärde bir da yetenok. There is a disconnect. Bir da bärde bolmaly. Na men düşünemok. Ondan çynmaýsam ki çepeçilikden soň men göne kino etmen bir tans ansambla girdim men. Tansladyň ama. Merjen däneleri da. Men aşa wagtda. Tant background'un bardy andy. Hawa men aşa wagtda neme Grazie diýen ansambla girdim. Çynmaýsam men pikir etdim men şo çepeçilik mekdebe oturamsaň men gaty özümi näme diýilýär lonely. Yalňyz. Yalňyz dünýädim. Te men 4 ýyllap bir mektep atnaýadym, hemem çepeçilik mektep atnaýadym her gün. Men dostlarym ýok. Öýe baram dediňe öýüş. Adamlar bilen hiç bir nemeten görşemok. Ondan 4 ýyldan soň men diýdim maňa bir zat başga bir zat gerek. Maňa bir adamlar bilen men işleşmeli, men adamlar bilen nemetmeli, belki tansaga deýin diýip pikir etdim da. Men o wagtda ýa bilýärdim men kino geçemi, ýöne men o wagt ingliz dilini bilemokdum, ondan men pikir etdim. Ha, paka men ingliz dilini öwrenýänçäm, şu wagt tansa gireli. Ýöne men pikir etdim tans seriozny dat däl, men ony ýöne bir ödüm üçin çekdim da. Ondan ansambla girdim bolýan, olar bir çyn ansambl eken. Her paratlarda çıkış etdiğin ansambl. Her gün gatnamaly. Giýje çeldeten tansa etmeli, öwrenmeli. Ýylyň soňunda ýam näçe tane tam çaça diýdi, vals. Ýene ay her ýylda tanslary öwrendim. Men şo tans öwrenemde men bir zat öwrendim. Tansçy bilen şo görüjüler şolaryň arasynda bir zat bir energiýa bar. Görüjüler bilen bir bağlanşyk bar. Duýguny geçirip bilýän diýen de garşydaş. Şo duýgam eliň bilen duýup boljak bir energiýa bar şo taýda. Men onu wara düşünürmem bilen mokçunmaýsam, ýöne onu etmeseň bir hili bilibem boljak gada. Men çynmaýsam öň görýärdim da, interwiewler görýän. Köp Lazy Gaga diýdi ýa bir uly aktyorlar datlar diýdi. Men çykyş edemde men öz nemelem görjülem üçin etýän şon diýip aýtýardylar da. Menem diýen be näme diýen bil tatjak bolup aýtýan atlar bolaýmasa diýip. Ondan men tanışyp bolmolyn, men düşündim şoňa. Ha, ýok, çyndanam şo. Hakykatdan şoň ýa-da bardy. Hakykatdan şo zat bar eken. Ondan şo zat, şo energiýa ýa näme zat. Şol seni bir hili sen tansyňam ütketýär, şol energiýa olaram görüjüleram ütketýär. Bir hili bir gaty bir gyzykly bir zat eken. Ondan men kino edip başlamda men şo duýgyny ýitirdim ýene-de. Ondan men pikir etdim, be şo duýgyny nädip tap bolarka, nädip şony alyp şo kinoň içine de salyp bolarka diýip pikir edip başlapdym da. Şonda men belki
ekrandyňa bir bolman, belki bir näçe ekran bolsun. Belki men seniň nirak görýäniňi seyredip bilsem belki şu energiýany tutup bolar ýa-da men sen demarşyň bilsem belki bir adet bolar. Şoň ýaly pikirleri ýam 2009-njy ýylda ýam pikir edip başlapdym. Şu wagt şu industriýada şoň ýaly badym özi. Başlap indi şu wagtynda bada. Zadymy 2009-larda şoň ýaly bir zatlar. Şo zatlary men çyn aýtsam men bilemokdym. Men köp dostlarıma aýtdym, professorlarma da aýdyp gördüm. Men dostlarym diýdi Akmyrat bu zatlara. Ýene de maňa men diýdim, men kino ýejek diýemde, maňa köp klassdaşlarym diýipdi, sen näme dälimi diýip. Maňa inni kino klassdaşlarym diýip başlady, sen näme dälimi diýip. Şu industriýaň içinde getip görenler. Şu industriýaň içinde getip görenler diýer. Olar mı napdylar? Yo maňa näme men bir go dostum ma Gabe. Ol diýdi maňa Akmyrat. Sen gatyda hinli producer. Bu sen diýän atlaň goýbolsun et. Bu zatlar aýdyp berme başga adamlar sen dälmi kaň diýer. Go sen özüň producer bolup işle Los Angeles'a git, go işle onuň 2009-da şol. 2010-njy, 11-nji ýylda ol maňa diýipdi da şoň ýalatları. Menem yo ay bor onuň pikir etdim. Onuň men ay bor onuň ýalatlar ýokmu ka diýip pikir etdim-de. Onuň işläp başladym producer bolup. Onuň aşawada gidemde men aşawatda ýam işläp başladym şo TPS-len şo bölüm açdym, video bölümi. Aşawatda men bir adam duşdum. Şo wagt Abaşan ilçhanasyna olar bir adam getirdiler Amerikadan. Onuň bir marketing bir nemesi bar, firmasy bar. Boston'a Boston'a menämi. Onuň ol gelende ol maňa men oňa diýdim, "Ha, menem kinoda etýän" diýdim. Olam, "Ha, coffee shopmy men aşawatda wagtym" diýdi. Onuň baryp şo Owutkentde atelde oň bilen çaýlaşdyk. Ona men oňa diýdim, "Çyn aýtsam, men şu bir pikirlenme diýdim, köp kişi maňa men däl diýip aýtdylar, ýöne men saňa da bir aýdyp göreýin diýdim de. Belki näme diýen kaň, näme bir diýip göreýin diýip ondan aýtsam, ol diýdi, "Ha, sen bilýärmi, MIT'de bir Syngat we tehnalogiýa boýunça bölüm bar, MIT Media Lab diýen bir bölüm bar" diýdi. "Sen şu MIT Media Lab näme seredip gör" diýdi. Ondan NYU'da da şoňa meňdeş bir bölüm bar diýdi, oňa mady ITP. Şu iki tane bölümler, olar şu Syngat, televiziýa, kino, hem tehnologiýa boýunça, olar innovation, bir täze bir datlar açmak boýunça şoň ýaly bir bölümler. Aňyrda inženýerler näme okuýa. Onuň menem diýdim, "Vay, men inženýera dälidim." Olam diýdi, "Şonu da seredip gör" diýdi. "Belki saňa bir golaý bir dat bardy" diýip de. Onuň men seretdim. MIT Media Lab, ITP. Edil şu men ýaly adamlar üçin bölüm eken. Ýeköndelekeniň diýdi. Onuň mara şol MIT-daki şu ýyl 40 şu bölüm Media Lab 40 ýyl boldy şu ýyl. Media Lab'yň şo bolanna, açylanna. ITP bolsa, NYU-daki ITP bolsa 35 ýyl ýam. Bol şolary ýam näçe ýyl bäri işläp beren bölümler. Ýöne bilemok, olaň marketing belki kan güçlü däller. Mena oňa işlemok. Şonu eşiten wagtyň näle duýdun ödüm? Meselem şonu ýaladym badyny. Ben wara, boy men maňa da bir öýü bar eken, bir men öýl adamlamy tapdym diýip pikir etdim da şo wagt. Bay bo men wara şo mektep, çeperçilik mektepde okap ýörkem, şo ha men suratlam näme tigirli şey edip gatnap börse, şoň ýa-da nähili pikir edersiňiz diýip şo datlary ýam MIT'de hem NYU'da edip beren adamlar şoň ýaly datlary edip beren adamlar bar eken. Onuň men gat şat boldum. Onuň MIT'de şo wagtlar onuň men pikir etdim, ha, onuň men şo taýyk men mastersy tapşyrjak diýip pikir etdim. Oňa çeli men NYU'da dordan. Oňa çeli men mastersy tapşyrjak geldim. Onuň şo wagt men eýem bölümim go işläp berdi. TPS-de. Çyn aýtsam men pikir etdim, ay MIT, NYU, bular gaty uly belli universitetlerde birinjiden girmen diýip pikir etdim.
Ikinçiden hem girsem hem men pulum yok. Onlar yerlere gitmeye. Yine prezidentski scholarship'e garaj Ondan prezidentski scholarship mümkün milyar verirler mi vermediler mi de. Ondan ay taşırık göreyim dedim. Ondan taşırdım. MIT'ha girmedim. NYU'da bana April'de sen girdin dediler. Hemen Scholarship verdiler. katı ola scholarship verdiler. NYU'da olur dedi biz sana bizim tarihimizde en ulu scholarship berýär diýip aýtdylar bana. Men olara aýtdym da men pulum yok. Ýöne gelip okasyma gelýär. Ondan olaram diýdi bolýar diýip ondan bana $43,000 ýylyna scholarship berdiler da. Ondan şoň üçin men ay boranna gitmeli boldum diýip ondan geldim. So NYU giden wagtyň sana şu taýda hem tejribe şekilli hem sana zat eden sana goşandy bam. Goşan şu bölümüň üçinçi diýen seretdim. NYU'da bar eken. Soň gitdiň şu taýda masteryň etdiň, sana goşandy boldum şoň. Soň näli bir zat boldy sana? Näli tejribeň boldy? Gidenden sonra. Men için maysam NYU gitmedik bolsam, men bu zatları öğrenip bilmezdim özüm. Aňyrda olar inženeriýa öwretýärler, coding, programmирование, onuň nädip inžener bolmaly. Ýöne şo inženerlik wagtda şolar şonu sunuwat bilen nädip baglaşmaly, ony şonu öwretýärler. Nädip täze zatlary öwrenmek näme diýip nädip aýtsam kam. Ha? Ta kömek etmek isleýär diýen Kakajan alsak nämiş bar sen ýanyňa? Aha, Kakajan gel. Wala ýaly. Kakajan hoş geldin. Hoş bulduk. Kakajan selam. Tiňe bulduk. kameraň ýerinde durmarmy sen? Kan bu Akmyrat geldi. Yanına geçtim. Aha. Benim edil Akmyrat ýalyna men bolmasa da azajyk şu video surat işler bilen meşgul. Şo endüstriyede işleyen adam ekene de. Yani Akmyrat bilen oturmagam maňa nemede. Derece. Vay, men üçin derece. Sizem Aksaray'ın NYU'sunda okudunuz mu? Sağ ol. Aha. Men ýanky zat mesem NYU'da okudyňyz, magistr etdiňiz, şu taýlarda sapagan berýäňiz. NYU'da, käde meselem Kolumbiýada, onsoň MIT labine zat şu hakynda meselem biraz aýdyp geçsen, indüstriýa girmek, prodüser bolup işlemek zat başga, biram sapak bermek, ýa o burada öwretmek, bilýän zadyň beýleklerini paýlaşmak, o bir başga muň gönükdiren zat näme boldy? Bu zady gönükdiren zat bilýänme gara zat sapaklary berýän şu ýanky aýdan zatlara gara ýerlerde. Şolar bilen hakynda da biraz aýdyp geçdi. Men NYU'da, Kolumbiýada sapak beren diýip pikir etmek men üçin Şu ýan biraz diýem aýdyp geçip diýden. Şu näme diýipdi? Kolumbiýada sapak berýän NYU'da beremekmi diýipdi ýan o tepak. Yo, näme diýdi? Depýär kolly bir Rahim diýdi, sen näme Kolumbiýa diýip başlady diýdi. Ya. Bolmasa NYU biraz beter aktiv aýtdy. Yok men şeýle düşündüm. Kolumbiýada şu durdu diýdiňiz şu dat diýdi. Yo, no, prosto bir näme. Ha, okey, bunu alfabeta göre derler. Ha. Yo, men çyn maýtamara men men NYU'da ya Kolumbiýada sapak beren diýip pikir kelläme gelen oğam. Şu wada men çyn maýsam özüme ananam oğam şu ýerlerde men okudyp maňa kawa kelýärdi, dear professor. Diyor. Men? Maňa hatmy. Şoň ýaly pikirler bolýar. Ýöne näme men NYU'dan götüramsaň men pikir etdim, men işlejek, producer bolup işlejek, ondan men PBS'da senior producer bolup işledim. PBS diýmek, diýeli BBC ýaly ulu kanal berdi. PBS, ondan şu PBS'da men dokumentalny kino bölümde, dokumentalny kino etýän bölümüň öz bir interaktiv bölüm bardy. Ondan şu taýda interaktivni dokumentalny kino ýasamak boýunça bölümde men uly producer bolup işledim. Aňyrda men 3 ýarym ýyl işledim. Aňyrda uly işler etdik.
uly dokumentarny kinolar. Olaň hemmesi interaktiivni dokumentarny kino, käbirleri, virtual realness işler etdik, başkalar bolsa immersive theater diýmek. İçinde bir tehnologiýalar bilen edilýän teatr ýaly bir sahna. Onuň her hili innovasyony täze uğur bilen işleşýän dokumentarny kino ýasadyk. Olar baýragy alýar etdi. Onuň Covid boldy. Covid bolanyda biziň bölümde yapdylar. Hemmekşiň bölümleri yapyldy. Men Snapchat'ta işledim bir ýyl. Snapchat'ta prodüser bolup işledim. Aňarda uly kampanýalar bilen işleşdik. Coca-Cola, Disney, Nike diýdi. Şonýaly kampanýalar üçin augmented reality görýänsiňiz belki Instagram'da ya da Snapchat'ta ýüzüňi bir zat filtrler, filtrler, şonýaly ýasamaga şo bölümde men prodüser bolup işledim. Onuň men şo taýda işläp görkäm, işim gyzykly. Ýöne men dokumentarny kinodan reklama ýeşdim-de, dokumentarny kinoda işleňdi. Aňarda işler gaty möhümli olan bir nemeler var, impact campaign diýilýän atlar var, impact diýmek olar jemgyýetde näçe goşan koşmak, şonýaly atlar, strategiýalar gurýarlar. Onuň şonýaly işlerden men reklama ýeşdim birden. Onuň men pikir edip gördüm, bu iş men üçin däl diýip pikir edip gördüm-de. Onuň Reklam işi. Reklama gyzykly iş, men üçin gyzykly ýöne birazjyk nemede men jemgyýetde näme goşandym diýip pikir edip başladym-da dokumentarny kinodan geçimde. Onuň şo wagt men bir bilen bir dostum bilen gurlaşyp gördüm. Olydy, "Sen näme edesiň gelýär şu wagt? Şu wagt reklam etmeseň näme derdiň?" diýip. Men dedim çynmaýsam belki bir üniversitetde tapak bersem, onuň öýde işlem belki etsem, şonýaly etsem go bolardy diýip aýtsam, inni kun meni Snapchat'tan işden boşatdylar. inni kun maňa ikide neme men başlygym diýdi Akmyrat Tüýliýewiň bir neme duş kol däl menem ona ikide duşdyk olam diýdi ayala neme ady Duýgy türk bir ayal olydy Akmyrat başlaşygyň biz Snapchat'ta 11.000 adamy işden boşatdyrýas diýdi. Ol sen işiň bar däl, sen işiň gatgowy, biz seni goýberasymyzam gelenok ýöne lotareýa ýaly biz 11.000 sana adam neme işden çykardylar, ondan seňe adym çykdy diýdi. Ondan menem bordydim. Ondan 4'te 2'de men işden çykardylar. Ondan 4'te maňa Ýork Üniwersitetinden hat geldi. Salam Akmyrat'ten tabak beresiň gelýän biz bilen diýip. Garaşýan bir habaryňdymy bu ýoksa şoň men bir köne molumum Ýork Üniwersitetinden maňa ýazdy Akmyrat. Men bir tapam men şo tapagyny beresim gelenok. Gelip şo menden şo tapak alayda diýip maňa ýazdy. Garaşmaýan bir zatyňdy. Burun için ne oluyor? Burun için. Üçüncü gün men diýdim, ay çöte reklama men üçin däl. Dördüncü gün ikide meni işden boşatýarlar, dörtte de maňa neme NYU'da iş ödürýär. Şonýaly Ofiste datlaň talyp oturýan mail geldim ya. 3 ýyl munada bolan datda. Birden şonýaly boldy, ondan 3 ýyl berýär, 3 ýyl ýa men Ýork Üniwersitetinden şo bölümde men okutýan virtual realness boýunça ondan men tapaklam neme boýunça. Näde hekaýa täze tehnologiýa ulanyp hekaýa düzmek, ýa kino düzmek. Virtual realnessda näde kino ýasamak ýa-da näme bir täze tehnologiýa ulaýsyn şo datlary alyp näde kino ýasamak boýunça şonýaly tapaklar berýän. Ondan geçen ýylam Kolumbiýa Üniwersitetinden maňa ýazdylar. Geljekmi okutmaga diýip menem diýdim. Ondan geçen ýyl
geçen sentyabrdan başlayıp men hem Kolumbiýa Üniwersiteti'de ikisine de Ýork Üniwersiteti'de hem Kolumbiýa Üniwersiteti'de ikisine de okutýan. İkisine de MIT'den mi? Onuň inni MIT'de de işleýän. Şu hemmetine yetişip bilýän sen şolaň üstünde. Yetişemek we ýaňyja da ina göräntiň da entek başlamak hak ýöne iş wagtdur näme email gelipdir näme bu näme çürmeli bu netmeli. Ýöne gyzykly iş men üçin gyzykly iş. Ýa-ni hekaýany düşündirmek diýipdiň da şo etýän proýektler bilen POW Spark diýip bir proýektiň bar öýdän. I think. Spark, POW Spark. POW Spark, PBS-däki şu bölüm. Şo bilen barada eden işiň bilen aýdyp geçdim. Şo eden proýekt näme etdiň aslında meselem biz üçin bilem zat da meselem diýen interaktiv media diýen, onsoň duýgu diýen, şondan özüň buran men şunu sorasym gelýärdi. Meselem adamlaryň duýgusy diýen şolaň zatlaryny biz duýgumuzy geçirmek isleýäs diýen. Onsoň şonu siz belli bir datalar bilen şonu zat etdiňizmi? Şo datalar net alýaňyzlar şo datalar ýa-da net bilýän şolar adamlaryň duýgularyny net ölçäp bilýäňiz da şey diýen. Net ölçäňiz. Adamyň duýguny ölçäp bolýan bir zatmy? Şo netdirgim geçirýäňiz soňra öz işiňizde proýektlarda. Bu gaty gyzykly soru. Şunmaýsam bir entegem şoň üstünden işläp bör. Men pikiremçe bir entek dolu zatlar düşünemdok. Entegem bu zatlaryň hemmesi täzelik. Virtual reality dilinde de Amerikada da bu zatlar täzelik. Köp kişi bärde de ina men bärde 3D video ýasamda ya virtual reality üçin kino ýasamda bu zatlaryň hemmesi 10 ýylam däl. Bu zatlar 9 ýylyň içinde ýasalan zatlarda. Onuň bu zatlar bilen tem öwrenip bör. Çynmaýsam ina sen gödüň niýerak seretýär. Şo zatlary ina diňe geçen ýyl Apple Vision Pro'ny çykaranna birinji gedek şolar öz virtual reality äňäni daktylar. Ondan 10 ýyllar ýokdy. Ina geçen ýyl bolan zat. Men bu zatlary pikir edip göremde 2009 ýylda men bu zatlary fantastika mykady edip gördüm. Da o zatlary bolýarmy bolanok men bilem okdum. O zatlary nädiňe şu wagtynny bol başlady da. Ýöne o zatlara men pikir etýän şu data adamlaryň datasyny nädip ölçemeli. O zatlaryň çynmaýsam şu datalar niýerak etýär. Olar şu wagt köpüsi uly tehnologiýa kompaniýalaryň öz marketing bölümlerini girýärde. O zatlaryň çynmaýsam meňe özüm halamok. Şu wagtynny biz pikir etmeli, şu dataları biz edemizde, bir işmedem, men öýdi işlemedimde, şu datany men çöplämde, men nädip şonu etdikli edip bilerin. Şonu pikir etmelini. Ol soru, biz nädip datalary alamyzda, adamlardan data alamyzda, ol adamlaryň datasy biz şonu çöplämizde kim şoňa eýesi bolýar? Biz mi şoňa eýesi ýa-da adamlar şo datasyny beren adamlar şolar özleri eýe bolmaly öz datasynyň. Şu wagt ýöne o datlaryň tek anyklanmadykda. Sünne işlenýär, dara täze zat bolansaň täze. Ondan şoň üçin inni şu wagt biz duýgulary nädip ölçemeli diýende Facebook ýa-da Apple olar biziň duýgularymyzy bilýär. Ýa-da bilýän mekadiýän. Tebe biz olara öz datalarymyzy berýäs. Ina biz TikTok'da neme video göremiz ýa-da Instagram'a girip biz neme göremiz biziň datalarymyzy alanlaryna olar biziň duýgularymyzy ölçäp bilýän mekadiýän. Ýöne o datlar şu wagt bir dat tatma üçin ulanylýar. O datlar entek kino dat üçin ulanylýar. Men şu datalaryny alyp sunuwat ýasasynmelýär. Ýöne şonýaly işler etmek üçin kän data gerek. Tehnologiýa bilen işlemde men çynmaýsam şol sunuwada ýasamda şu datalar uly tehnologiýa kompaniýalary men beresme gelenok.
şoň üçin şu wagt men üçin men gıdıklanýan adam näde şolatlary uly tehnologiýasynyň daşda ýasap bolarka diýip pikir etýän. Entek odatlary biz öwrenmeli, pikir etmeli, research etmeli. Ýöne men bilemok, men soraňa jogap berdim, bilemok, ýöne şonýaly pikirlerim bar da şu wagt. Soň şu bir augmented reality ýa-da virtual reality bar. Gelecekde bir yer barmy, onsoň media ýa-da entertainmentda yer bolarmy mesela? Şu wagt mesela ýa-da diýişiň ýaly da çykarp başlady Apple öz zadyny çykardy. Bizim gelecekde şu sektoryň ýa-da şu ugurun bizim öz durmuşymyzda bir yer bolarmy? Mesela şunu diýip bilerim, käbir ýerlerde kynçylyk çekýär, doğru dämi? Görüşük golýasýanyň sonra da mesela heripde üç bilýäňizmi? Käde üç mafya oynayasa diýär, bir zatlar edýärse. Onsoň diýeli, indi ileride şon ýaly bir zat bolup mesela arwajy kofýaň näşe fizikli ştaýda daşy. Şoň zat görnüşinde bir ýerde metaverse ýaly bar. Ýerde barýan, öýde oturýan, dakýan, ştaýda näşe ýaly oturjak şekilde oturýar. Şoňa gidýärmi şu wagt? Ýani öz pikiriň aýda şu hakynda näme? Näli yer bol durmuşmyda, näli yer bolar diýjek bolýanlar. Şonýaly zatlary ýam baram. Virtual realistde şu wagt biz VR chat diýen programy bar. Virtual aýnak kep, VR chat'a girip, dostlaryňyz bilen şotaýyk bir komta ýa VR bir komtany girýäňiz, onuň şeýip oturup bolýar. O zatlary ýam baram. Onuň koýutyry şolatlar össem, köp kişi ýam VR chat'a girip, VR chat'da dost tapan adamlar bar, özüne söýgü tapan adamlar ama şonýaly HBO'da şu wagt bir dokumentarny kinoda bar, näme şu wagt men ýadyma düşenok ady ýöne bir oğlan öz aýalyny tapdy VR chat'da. Şonýaly zatlar bar ýam. O zatlar ötkider howa şu wagt entek men pikirimçe ina Facebook bilen metada olan VR aýna bar, Quest 3. Olar şu Quest 3'ni oyun üçin köplenç nemetýärlerde reklam etýärler. Onuň ol diýmek şu oyuna höwes etýän adamlar şonu almagy ýam alan adam kan, ýöne men video games kan oynamak ödüm. Şoň üçin şol işde işlemedik bolsam, Quest 3'ni men almadym. Ina diýeli Apple'ın VR aýnagda, olar iş üçin çykardy. Olaň pikirinçe adamlar şonýaly virtual aýnaklary işleme üçin alarlar diýip pikir etýärler. VR aýnaga ýersiň, onuň sen kompýuteriňe girmän, ýam şo öňde ulu ekran çykýar, onuň işiň etýän. Şoň üçin jaň bolsa şoň üçin de jaň etýän. Çin maýsam şonýaly işläsi gelýän adam kan däl. Şoň üçin edil häzir bu uly tehnologiýa kompaniýalar entek virtual aýnagyň gerekli ýerini entek tapanoklar. Adamlaram kan düşünenok näme bolat, näme üçin men almaly bolany, buny maňa näme gerek bahas oly. Diýjek bolýanym, bu zatlar entek öz ýerini tapanok. Ýöne bu aýnaklar ýoşadan kiçirak bolup barýarlar. Diýeli 5 ýyldan 10 ýyldan virtual aýnaklar rahimyň aýnak ýaly bolup çykar görersiňiz. 5-10 ýyldan ýam adamlarda şonýaly aýnaklar bolar. Şu aýnakda ýam adamlar görüp biler. Ýanyňyzda biri oturan ýaly, biri belki çykar, içinde reklama kan bolar. Täwä bu zatlaryň hemmesi reklama oýunçada. Onuň şonýaly çykanna belki ýam beň işim onuň başlar. Ina şonýaly aýna üçin men nädip kino ýasap bilýän. Ýa-da şoň üçin men nähili dokumentarny kino ýasap bilýän. Ýam şonýaly zatlary ýam 5-10 ýyldan belki çykyp başlar. Soralaňyz barmy? Yo, men dinlemän haly. Sorap bilersiňiz ýa-da dowam edip bilýän? Näme sen şu POW Spark'taki işler barada sorapdyň. Men şu wagt pikir etýän, aňyrda bir näçe tane iş etdik-de. Birisine Sundance diýen kinofestivaly gitdi. Sundance diýen kinofestival, ol Cannes festival ýaly, uly belli festival. Kaptarlaryna bir hil buğday çyky ýaljak zatlar bar, şomy? Sundance. Onuň şu taýda biz dokumentarny kino çykardyk, oň ady Atomu. Afrikan bir erteki barada. Ertek hem däl näme rowaýat. Şu
Afrikan rowayatda olar ýedigedek bir mukaddes agajyň daşyna ritual etseň, ýedigedek bir tant etmelmenämi? Sen kim bolmaly bolsaň, sen şo üçin özüňi taparsyň diýip şonýaly bir rowayat bar. Şol barada biz virtual realность dokumentalny kino ýasadyk. Onuň üçin senem şol mukaddes agajyň daşyna ritualy geçirmeli. Onuň şonu geçiren toň ýam sen özüň kim bolmaly bolsaň, sen şoňa öwrülýäň diýip şonýaly bir virtualny bir kino ýasadyk. Onuň içinde de bir näçe adam edip bilýär bir gedekde. Onuň bir näçe adam aýnak giyýär, onuň bir-birini görýär. Şeýdip şonýaly bir virtualny kino ýaly etdik. Yan aydık geçtim metin PBS'de işledim diýdiň zatda Disney'de işledim, Coca-Cola, Snapchat'de işledim. Şu Snapchat'da o. Soň şu kampaniýalaryň sağa goşan bir zat boldymy? Metin mene şu datlar öwrendim ýa şunu ýaly tejribelerim boldy. Bilinýän kampaniýalarda ýanky aýdan kampaniýalar, onsoň näli tejribe edindiň şu kampaniýalarda işlenýär. Hem öz ugrunda hem wapşy ul kampaniýalardaky dadyň tejribeň näli boldy? Biram haýsy zatlarda işlediň şu ugurlarda? Snapchat'da diýdiň aýtdyň şu zatlarda augmented reality zatlarda işlediň. Metem Coca-Cola we Disney we olarda näme zatlarda işlediňler? Şu Snapchat'da men işlemde men 200'den gowrak filtre ýasadym. Şu 200 tane filtrleri ýasap berken içinde ulu kampanya kan. Olan köpesi reklama, Disney diýdi ýa-da Coca-Cola diýdi. Men näme öwrenim? Olar branding gatgo düşünýär. Olar öz barada öz adyny, öz kewşini gatgo bilýärler-de. Onuň bize gelenlerini eýem olar näme isleýänini gatgo bilýär. Onuň olar bilen işleşende has ýeňil bolýar. Olar eýem bilýär. Biz şunyalı görünüsüm değilya, şunyalı işler etýäs, biz şunyalı edesimiz değilya, filtrmedi. Onuň mene ýam olara ina şunyalı filtre edip bilýäs diýemde, ýam olar bilen işleşmek gaty ýeňil bolýar. Onuň başga kiçirak kampaniýalar bilen işleňde olar branding kan entek düşünenok. Şoň üçin olar üçin I think özüň bir zat tapşyryry diýip soraýan adam kanna, onuň meni işlemeli, onuň men pikir etmeli. Bu kampaniýalar üçin men ýasamda şoň brandingi näme olaň ady kewşine hil bolmaly. Şo datlary ýa men pikir etmeli. Oňam öz bir gyzykly tarap bar, täwem kynrak bolsa-da ýam kavat iş gyzyklanýar. Ýöne ulu kampaniýalaryň işleňde ýam işiň birazjyk ýeňleşýär. Ýöne başga zady bar, aňyrda ýaman kan adam okey bermeli, bolýasyny bermeli. Coca-Cola diýeli ýa kim bilen işleňde aňyrda kan vadalya nämäni ýasat bir filtre ýasadyňmy? Onuň iýerinde ol ay 10-15 tane adamyň gözünden çykmaly, näme geçmeli. Kiçirak kampaniýalaryň işleňde ýamaňyrda 1-2 tane adam aýtýar, go kan bolýar diýip. Hersini, ýer ikisiniň hem özi zady bar da gowy zat taraplar. Doğru. Dünya derejesinde işler etdim diýdiň, onsoň dünya derejesinde derejelen baýraklan. Bar diýdiň meselem şolardan bir ara aýdyk geçseň, biram ýalňyşmaýan bolsam belli bir zatda jüri boldum diýip. Bilen şu hakynda da bir ara aýdyk geçseň. Men PBS'de işlemde bizde bir näçe işler ulu baýraga iýerildi. Onuň biz Webby diýen uly bir baýrak bar. Webby diýmek belki eşdensiňiz, belki eşdenelsiňiz. Ol Google'da seretip görseňiz näme diýilýär. Webby is Internet's Oscars. Internetiň Oscary. Şonýaly bir baýrak, ulu baýrak. Men bir işim nominasiýa boldy Web'e. Bizden utmadyk. Ýöne nominasiýa bolmam, şol aňyrda 4 tane iş taýlanýar. Şo 4 tane işiň içinde bolmak ulu tejribe, ulu derejede. Men şu nominasiýany eşdemsoň men öýjäň etdim. Ejeme hakama. Onuň men diýen, "Ejek hakamaňa ina Webby baýragyň nominasiýa boldum men. Meň adymym şu taýda bar." Ejemem diýdi, ol näme Webby näme diýmek?" Menem diýdim, ol ina internet Oscary." Olam, Ay burun çyn Oscarda bir näme nominasiýa bolmagy arzu etýän. Menem diýen, Aynı bana da bir nimeden. Ya olar nimettik. Bu ýasanýarlar da etýärler. Onuň shower iş, onuň Emmy diýmek olam telewizionyanyň Oscary. Şol Emmy baýragda shortlist boldy. Shortlist diýmek ol nominasiýadan öň birinji shortlistga girýär. Onuň shortlistden soň nominasiýa bolýar. Onuň shortlist onuň nominasiýadan bir proýekt utýar-da.
shortlist'e girmegem ulu tejribede derece. Onuň biz şu emin shortlist bolamyzda men çynmaýsam I got emotional. Duýgy näde şo wagt mesela. Şonu eşden wagt. Men ýa-da gören wagt. Men ina teret ýanda ina aňyrda diýil ýa. Emi shortlist. Onuň proýektleri i prodüserlaryň amatlary durýar. Onuň men adym şo taýda dur. Proýekti? Otherly diýen proýekt. I men pikretdim. Meňem adym emi bayraga münasip eken. Onuň men üçin çynmaýsam şo taýda türkmen at görmek men üçin bir hili neme. Men bolmajak ýalrat aslında. Hawa men çynmaýsam men üçin men şu adam men neme bir diýjek söýdüm çykanok menden diýene men üçin uludatdy da. Onuň neti porsa belki neti weste emi bayragam alayders onuň ýöne şwada çeldi ýa shortlista bolup gördük. Onuň ýöne mene ýam 6 ýyl bäri men emi jüriýesi bolup işleýän. Emi bayraga men jüri 6 ýyl bäri onuň teli bayrag diýen bir bayrak bar, olam uly bayrak. Aňyrda da men jüri. Onuň bir näçe başga bir uly neme festiwallarda hemem ina Games for Change diýen bir uly festiwal bar şo taýda men ýam 2 ýyl bäri jüri. Oly işäm etmek gydykly. Aňyrda ýam industriýanyň standardyny görýän. Men urumda işleýän adamlaryň işleri nähil derejede, şolar nähil işler etýär, nähil gydykly bir täzelikler, tapyrçylyklar datlar bar. Şo datlar görmek gydykly. Onuň teredende ýam men teretýän gydykly dämin men özüm jüri bolamda ýam ol iş men üçin çynlaka görýän ol işler ol iş kyn iş. Onuň men teredende men ina pikretýän innovasiýa boýunça nähili men baha berýän. Şunanam innovasiýonmy ýa başgalara etýän şeňäli iş öňem edilenmi. Onuň men innovasiýa boýunça neme jürida emide. Hersiň aýry bir da uğru var da onu berýänler dogry. Emide de çelide de men kategoriýam innovasiýa. Şol innovasiýa boýunça men jüri. Onuň men teredende men pikretýän şol innovasiýonmy ýa innovasiýon täzelikler barmy? Onuň men teredýän hekaýany adyp aýtdylar. Şol hekaýa gydyklymy, Açylyşy düşünüklimi. Ol ikinji şoňa baha berýän. Onuň üçünji täm nähili keşwi owadan näme sunwat boýunça nähili edildi. Şonu pikretýän. Onuň şol 3 tane baha boýamsoň, onuň şo 3-ni goşduryp onuň şeýip baha berýän. Şoňaly baha, başgalar hem şeýip baha berýär. Jüri bolanda. Doğru. 6 ýyl bäri köp zat. Ben diýädim, meselem käde diýä, meselem şu diýä al diýä-de. Uttu diýä kino diýä meselem. Seretýän diýäni näme görä berýärler karay diýän men özüm Kim käşe jüri ha? Neyse sonra ýaly bolýar-da. Sonra şona sonra näme görä? Näme bambram, sançym jürilik edende şuňa bar adrak berdim zat diýip içiňde bir näme galýamy. Nähili jüri bolmak kyn. Men jüri bolamda maňa 16 tane iş hödürlenýär. Şo shortlist edilenne 16 iş ýa-da käwagt 9dan 16 çelli şoňaly shortlist berilýär-de. Onuň men şoň hemmesini görmeli. Onuň käwagt men görýän bir işi, onuň baha goýup geçýän. Onuň ikinjisine geçýän, onuň ikinjisine baha berýän. Onuň käwagt 16synyň hemmesini göremsoň, onuň ýyly maňa aýdyp käwagt käwer bahalaryny çalşdyrýan, ütgetýän o täbi. Başynda ýam kim bilen deňeşdirýän, ýam geçen ýylyň işler bilen deňeşdirýän braçka. Ýam 16syny tereden soň ýam ne bilýän. Bil iş çyndanam iň güýçlükden. ýa-da şol iş, bil işe men 4-lik koydum, ýöne 3-lik koýsaňam bolýan eken diýip ondan gidip 3-lik koýan käwa. Dikkat. Son kararyňam berýän. Ýöne käwa teretýän,
ina 2 ýyl mundan men edemde aňyrda men bir işe 4 plusum goýdum da. Onuň başgalaryna tiredem soň men pikir etdim. Be, şol işe şolaň içinde iň gowsken diýip onuň ýylyma aýdyp şoňa 5lik goýdum. Şonýalam bolýa. Ha. Sonky sorayyn onda. Men sana TPS kampaniýasy bilen şo taýda media bölümini açdym diýipdim meselem. Ha. Şo taýda näme iş etdiňiz? Bilen aňardaky tejribeňizden bir aýtyp geçdiňiz. TPS'de men şu anda çelli iň gowurýan işimdi. Sebäbi men türkmenler bilen işleşdim. Türkmenistany işlemek beň üçin ruhum alyrdy. Türkmenistany işlemek gaty men üçin ol men arzum. Türkmenistana kino ve mediany galyrmak hemem şöyle işleri galyrmakda Türkmenistana. Men kinony öwrenip başlamda men pikir etdim. Ay Türkmenistana ho 50 ýaşymda belki işlän oňa çelli bilmedim. Fakat men Amerikada işlän diýip pikir etdim da. Onuň men 24 ýaşymda şo bölüm açdym. Şunu aýtsam men şo bölüm açmakam men dostlarym bilen gurlaşyp gördüm da men şoňal bölüm açak bolýan pikir etdim. Dostlarım dedi, sen näme dälimi diýdi. Şo soram ben ýerinden bir zat gelýär da. Her gedek men bir zat pikir edem de maňa adamlar diýär. Sen dälimi? Onuň täze bir zat etmek dälimi däl bolaýmasaň bolmasa iş bolanoýt ýani ýöne şonýaly howasym bardy. Onuň men TPS bilen şo bölüm açdym. Batır Durduýew şoň TPS Reklma agentligynyň başlygy, men şoň bilen gürleşdim. Olardyň uly şo bannerler dätler etýärdiler. Onuň men diýdim, "Daway men video bölüm açaýyn" diýdim. Onuň açdym we men işe 10 kan 20 golay adam iş aldım. Dürli proýektlarda her sene pony stavka däl, ýöne proýekt boýunça men 20 tane adamlyk komanda gurdum. Onuň men köpüsi bilen bile oturup şolara işlerini öwretdim. Nädip shot list etmeli, nädip shot design etmeli, nädip kamerany edende nädip kompozisiýasyny nädip etmeli ýa-da nädip näme swet gurmaly, şo datlary öwretdim. Onuň ssenari nädip ýazmaly, animasiýa nädip ýasamaly. Şoňa datlary men öwretdim da bir-birden. Ina köp kişi diýär ina bidiňini telefonlama şeýle bir gowy her kim kino ýasap bilýär. Bu zat näde dogry? Çynmy aýtsam. Kino görüňizde soňuna näçe tane adam atlaryny görýänsiňizler. Şonça adamyň işi gerek. Şol adamlar bolmasa şo kino boljak. Men ina işläp başlamda köp kişi diýärdi da, I think ödün hemme sadan edersin sveda kamerasyna, rejissörna, prodüserna, sound, neme, kakajan ýaly. Şu neme dal guran kakajan o. Ondan buraya bir dal kaçtı. Bitna hariyati kakajan neme netde o. Ondan ýöne çinden bir komanda gerek. O zatlar ýasama üçin doly komanda gerek. Ondan men şo bölüm açamda men diýdim. Men ýokdum işlejekkä. Men turaçak meri çepetçiliği näçin men ýerde goýdum kino ýerdim. Sen men adamlar bilen işleşenmeli. Men maňa komanda gerek. Şoň üçin men adam gözledim. Gatyda hin adam eken. Sonky biziň soramyz, soňra men öz soramy soraýyn onda. Aha. Täze ýaşlar şuurda okajaklar, şuurda meselem geçekler, prodüser boljaklar, berjek maslahatyň näme bolardy? Okuman diye sonki. Sev onu. Sev sorapdy. Aneme sokoti Akmyrat bilen oturup gürleşdik ulan. Neme diýdi? Şolary haçan gazan bolýar diýdi. Neme diýip Akmyratdan durdy. Biziň sektorumyzda pul ýok diýdim. Ne etdiň? Biziň sektorumyzda pul ýok diýdi. Olaçyn o. Kinoda şu wagt işlemek gaty kyndat. Bizde çyndanam şu wagt men ina bir proýektim işläp börn. Akmyratda dokumentalny kino edip börn. Onuň şo kinony men ýem 7 ýyl bäri men pul ödleýän. Dürli ýerlerde soraýan Ýewropada ýa-da neme pitchet gördüm. Uly kinofestivallara gatnaşdym da. Pul tapmak gaty kyn. Bul uğra girmek, çyndanam şol işi edesin gelip girmeseň
bu iş etmek katqyn. Kinoda pulwadan polar ya onýaly pikir bilen girseň, çynmaýsam mene ýa başga bir işe daýmasam, men maslahatym pul etjek bolsaň başga bir işe girin. Kino ury ol pul gazanmak boýunça kan pula kan ýok. Mende de kan pul ýok şu an. Üç tane ulu üniversitede işläp. Entek pul gazanmak ýöne men diýen bu işler gyzykly iş. Ondan meniň höwesem kino ýa inasyn ody ulanyp biz köp zat edip bilýäs. Bu zatlar wajyp zat. Turnuwat diýmek, turnuwasy jemgyýet ýok. Bu iş etmek gaty gyzykly iş, wajyp iş. Men etmesem kim etsin? Ondan şonýaly pikirli girseň, eýem bu işi halarsyňyz. Şonýaly. Eskaça halaman söýmen. Söýmen girmeseň, bu iş kyn bolýar. Ýöne söýüp girseň, nothing is impossible. Hemme de adam edip bolýar. Ina maňa näçedak diýdiler. Dälmi? Sen maňa diýipdiler, sen inglişçäni öwrenmersiň, sen näde inglişçäni öwrenjek. Öwrenmek. Kino näde sen girjek, kino näme? Maňa diýdiler, kino girme üçin tanşyrak diýip aýtdylar da. Menem onuň bor tapalary tanşdyň. Tanşamaýny işläp tejriben alymdan adamlar hem tanaýat işläp börs. Onuň täze tehnalogiýa namyny işläp börs. Bulatlaň emmesi ýa-da söýüp etmeseň. Doğru. Soňky öz soramy. Sorap. Soňra daýym mana. Okay. İşleşen bir celebrity bir bamy. Soram şol. Biram telefonuň bar bolsa, telefondaky iň meşhur kim? Kakajanym ot bile. Kakajanym diýip bile. Ýa. Şu sektorda. Yo şerde $10 ödele Kakajan'ın numaryny berýän öňli bolsa. Kakajan bar. Ýöne Kakajan bilen etdik işleş göremdik. Şoň üçin Kakajan etdik diýip bilemok. Ýöne netip bolsa işleşersem. Mene işleşetim elýär. Onuň hani bir ajan etdiýär, belki meşhur biri. Menji malamrat. Kimkä iň meşhur adam? Meşhur adamlar olaram bir adam. Men şu wagt pikir etýän ina virtualny realnost diýen şu taýda işleýän adamlaryň hemmesini men tanaýan. Ina virtual reality diýen nemede field şol industriyada, ol industriya kiçirak şuwatda. Şoň üçin Spielberg ýaly bir rejissör bar bolsa, men şolaň hemmesini gowy tanaýan, olar men gowy tanaýar. Biz hemmemiz bir-birimiz dost edip dost ýalla, hemmesi bilen. Ýöne siz ol adamlaryň atlaryny bilmersiňiz. Şoň üçin olaň atlaryny aýtmak bilmedim. Aýtamam tanamarsınız. Ýöne bilýärmiz bar bolsa. Ýöne kin festivallerde men kan tanş neme görýän. Ian McKellen neme Gandalf oýnan aktör men görpdim, tanşypdym nemede Savannah'da ýam 2010-njy ýyl näme. Onuň başga uly aktörler kin festivallere gelýär, kan onuň tanşýan kava çaş neme karaoke aýdym aýtmak etýän, çaý içmek etýän. Doğru. Näme sorady? Soraşdy. Kimiň nomry bar mende? Hani Iňme? Belli. Menne bir neme Oscar utan bir ýazgy bar. Oň ady ýazmaşynok, ýöne menne şoň telefony bar. Ştaýda ýatyp geçýär. Adyn ýatyp geçýär. Akmyratdan. Doğru. Akmyrat. Köp sağ bolsun aýdýar. Sağ boldy. Hoşal bolduk geleniňe. Gatnaşanyňa. Harakat.